Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Nisa 17. ayet var. Sümme yetubune min qaribin. Kan adam mandır. Seni meni ağlayacak bolyandır näme? Ululongda tövbe edamallip. Hudaýa diye. Sümme yetubune min qaribin. 4. para Sure-i Nisa 17. ayetinde var. Gözlek görün. Günah eden adam basım tövbe etsin diptir Hudaý Taala. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ Tövbanı maskar etmeyen, basın tövbe edelim, mene tövbasını geçecek deyiptir, kabul edecek deyiptir Hudaý Taala. Ay falan vakt tövbe etsen bolur diyen adama fikretten görün, şola adamları hiç tövbe nesip etdiyen neldir ha. Men öýlenimde tövbe edecek diyen adamları var, oğlun şoklu olup, akçıklı olup, hacayı tikilip, häzirde tövbe nesip edenek. Nämeden çüreyim? Tövbanı maskara tutunyan adama tövbe nesip etdiyen neldir. Tövbanı maskara tutunyan adama tövbe nesip etdiyen neldir. Tövbanı maskara tutunyan adama tövbe nesip etdiyen neldir. Ey cavan Müslüman, ikimiz ders alaylaşýardyr. Onun bunun kefini kulak assanımızdan Allah'ın kefini kulak asaylayın. Resulullah'ın kefini kulak asaylayın. Gözlek görelim şu adamları. Häzirde tövbe etdirmi? Häzirde tövbe eden neldir? 3 heftemin nazarda geçendir ha. Ol günah kök tutya, ululongda da ejiz bolýan dip onu men gaýtalamaýyn. Tövbe diýäniň ýan kadamy var. Şo taýda gözünden ýaş akyp ýortup gaýtypdyr. Aýa biz de şeýitmelimi şo jirek? Ýok. Rasulullah bize on büyürmendir. Hudaý on bize büyürmendir. Yüreğinden narahat bolup, inni kilapda etjekkäden tövbe ettin. Tövbany saklamakda wa gördün. Tövbe asan. Tövbany saklamak nämen? Hudaý adamlaryň meclisine şirket etmek bilen. Özi köýde gezip beren ýerinde, ýa şäherde, ýa işläpbe, ýa okypbe, ýa gezip beren ýerinde şuna ýadigarlyk bilip goýun. Muhal bolmaýjak zatdyr tövbany saklamak. Hiç bolap bermez. Tövbe saklajak adam Hudaý meclisine gelip şirket edip özünden çürüm iman, din we nurundan çürüm enerji alyp durmalydyr. Madam gelip enerji, kuwat alyp durmalydyr dininden çürüm. Şol adam tövbesi saklap da biler, uzak da gitip biler, Hudaýyň da bendesi bolar.